وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Oşu tariqa biz sana vahyettik Qur'any, öz hukmumuz bilen. Sen bilmeýädiň kitap näme, iman näme. Walakin biz bu Qur'any nur aýlandyrdyk. Keşoň wasilesi bilen halanymyzy öz bendelerimizden hidayet edermiz. O tahqiq sen dogry ýola hidayet ederdiň. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. Hudaýyň ýoluna hidayet edersiň. Ol Hudaý ki şoň üçündir asmanlardaky we ýerdaky zatlar. Agah bolun, tamamy işler Hudaýyň tarapyna ruju etdirler. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Hamim muteşabih ayetlerdendir. Oň manysy Hazreti Resul Ekrem bilen Hudaýyň arasyndaky esrarlardandır. Vel kitabil mubin. Bu aşkar we roşan bolan kitap bilen qasam bolsun. İnna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Tahqiq biz şol kitaby Arap dilinde bolan Qur'an aýlandyrdyk. Şayet siz aql edip düşünersiňiz diýip. Wa innahu fi ummil kitabi ladayna la'aliyyun hakim. Wa tahqiq şol Qur'an Lawhul Mahfuzda biziň ýanymyzda nihayetde beýik we hikmetli zatdyr. Afanadribu ankumuz-zikra safhan an kuntum qawman musrifin. Aya biz sizden Qur'any öwrüp iýdinek deýlimi? Siz hatdan tajawuz eden qawm bolmaňyz jehetli. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وبذ أول ملتلere köplerçe peygamberleri ýerdik. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. Oşalarga hiç bir peygamber gelmeýärdi, meger gelenne şolar peygamberlerini maskara etýärdiler. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. Pes sizin qawmyňyzdan kuvvetlileri da helak etdik. Awalkylaryň qyssalary we hekayetleri ötdi. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. Eger sen şolardan sorasaň, asmanlary we ýeri kim halgatdy diýip, elbetde aýdarlar, şolaryny tamamy işinde galip bolan we nihayetde alim zat halgatdy diýip. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. Ol Hudaý ki ýeri sizi düşe götüp karar berdi. O sizin üçün ýerde ýollary wujuda getirdi. Şayet siz yer ýüzünde seyretmekde dogry ýola düşerdiňiz.